Nebi Karim sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sahabalarına aytdı diyor. Peygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarına aytdı. Näme diýip aytdy? Ey sahabalarım diýdi. Men sizlere diýdi. Bir yaramaz insany aýdyp bermäýinmi diýdi. Iň yaramaz insany aýdyp bermäýinmi diýdi. Sahabalar hayran galyp sorady. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdyp beriňler diýdi. Iň yaramaz insan närakym insan bolýar diýdi. Peygamber aleyhissalatu vesselamdan sahabalar sorady. Acayip bir cevap verdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytdylar ki garan dünyada en yaramaz insan kim diýse Peygamberimiz aytdy ki ol adamy ki özi ýekije ise diýdi. Öze ýekije ise tapanny diýdi. Kaptalındakilere dadırmasa öz tapanny özi boti. Yine hem ol nämeden ýok? Merdimlerge paýda beren ýok. Merdimlerge özüniň paýdasyny giren ýok. Ana şol yaramaz insan diýdi. Bundan ma'lum bolýarynda baýat insan ýeke öz iýmeldäleken, hem saýalaryna hem dadyrmaleken, hem saýalaryna hem aç goýmaldäleken, hem şuran ýa aýdyp berdim men öz karabatlaryňyza hem aç goýmaldäleken, belki olara hem iýdirmeleken. İnsan onda ýaxşy boljak bolsa, ödüne etmeleken, paydasyny degirmeleken merdimlerge, paydasyny degirmeleken. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şoň üçin aýtýar. Iň ýaxşy insanlar kim diýse, yenfa'un nas merdimlerge paýda berse. Yani iň ýaxşy insan närakym insan bolýar? Merdimlerge paydasyny degirse, merdimlere nuksanyny degirmese, eger merdimlere nuksanyny degirse, onda bu Resulullah'ın aýdanyndan şol ma'lum boldy ki, ýeriň ýüzünde betterin adam şol bolýar ekeni ki, ol merdimlere paydasyny degirmese, öte ol merdimlere nuksanyny degirse. Yine Peygamber aleyhissalatu vesselam aytdylar, öz gulamyn ursa diýdi. Eger gulamy bab bolsa, gulamyn ursa diýdi. Ana bu hem bet insan bolýar diýdi. Indi garaň bu wagtlarda gulam ýok. Bu wagtlarda billeriň kireýçilerimiz var. Misalan aýtsak ki, biller güllükçülük tutýar bir nepere, ya biller aýlyk tutýar bir nepere, ya biller ýyllyk tutýar bir nepere. Şonuň bilen hem ýaxşy tarykada rewiýe etmeli. Şonuň bilen hem ýaxşy tarykada sulukat etmeli. Ona azar bermelden. Azar bersek nädip berer misalan? Aýda olandan soň pulny bermän otursak gynap biçarany. Ýylynda olduran soň pulny bermän otursak biçarany gynap. Ya şonuň şekil güllükçülüğüne edip gelenden soň pulny bermän otursak gynap biller. Öte ona azar bersek, sen onu iş etmedin, sen bunu iş etmedin de gel aýdan ýaly bir günah. Ana şol adam hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, ýeriň ýüzünde betterin insan şol bolýar diýdi. Anynda biller ýeriň ýüzünde betterin insan boljak bolsak, şu narsalardan özlerimizi istinab etmeli. Nebi Karim sallallahu aleyhi ve sellemin bir sahabasyna aýdypdyrlar ki, Abdullah bin Rewaha adlary. Abdullah bin Rewaha radiyallahu ta'ala anhu'nun bir çorusy baty. Yani olarda bir gyz baty, ayal baty ki ol Abdullah bin Rewahanyň mallaryny bakýardy diýor. Goýun geçilerini bakýardy diýor. Abdullah bin Rewaha radiyallahu ta'ala anhu ol çoryga aýtdy soň ol ayala, ey ayal diýdi. Sen diýdi, mana şul goýuna ýaxşyrak garagyn diýdi. Şul goýuna bir goýuny görkedi, şoňa ýaxşyrak garagyn diýdi. Olsoň ol goýuna garap gördi, ol goýun hili semridi diýor. Hili perba boldy, semiz boldy. Ondan soň diýor, ol ayal bahşa böýleki mallara garamana şuruw etdi. Onu goýberdi de böýleki mallara garamana şuruw etdi diýor. Ondan soň nagahanan bir möjek geldi diýor. Ol möjek emmese ýanky semiz maly iýikitdi diýor, ýanky semiz maly harap edipdi diýor. Wagty ki Abdullah bin Rewaha radiyallahu ta'ala anhu gelip sorady ki, "Hani ol ýanky maly ki garaşýardyň sen ol mal nirde?" diýdi. Onda ol ayal aýtdy ki, Abdullah bin Rewahaga ol malaha bu möjek iýikitdi diýdi. Abdullah bin Rewaha gaharlary gelip diýor, bir şappat ýüzüne urdular diýor ol ayalyň. Bir şappat ýüzüne urdular şöyle. Ol ýaky soň şappat bilen urandan soň püşeýman boldy uranna. Sahabalar hili bir rahimdiltiler. Ruhamau beynehum diketiri Hudaý taala onu. Öz ortalarında hili sahabalar rahimdiltiler. Urandan soň köp rahmi geldi, püşeýman boldy. Nebi Karim sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna bardylar. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, men diýdi bir ayal baty bilen ki de goýun geçimiz bakýon diýdi. Ki men şol ayaly gaharym bilen urdum diýdi. Men ayaly urdum diýdi. Ýüzüne urdum ödem diýdi. Nebi Karim sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar soň sen näçin urdun onu diýdi. Sen ýaxşy etmäpsiň urup diýdi. Bah diýdi. Sen onu ýaxşy etmäpsiň urup. Näçin bir günah urdun o biçaran diýdi. O biçaran sen näçin bir günah urdun? Onda günah ýok eken. Ol kastan ödüm öjege ýydirmän eken. Belki ol möjüň ödü gelip ýipdir. Bir günah eken. Sen näçin urdun diýdi.
Onda Abdullah bin Revaha aytdı ki ya Resulullah o musulman hudal ol dedi. Ol musulman delti dedi. Belki onun ödü bir Habeşiyeti dedi. Ha şekli kara insanlardan dedi. Men şonu urdum dedi. Ol şekli kara insanlardan o musulman hudal ol dedi. Nebi Kerim sallallahu aleyhi ve sellem son iyi verdiler bir nefer. Barın şol çoğruyunu getirin, şol ayalı getirinler dedi. Ol ayalını getirdiler. Nebi Kerim sallallahu aleyhi ve sellem soradılar. Eynallah, Allah nerede dedi. Ey ayal, ay sen dedi. Allah nerede? Ulamalar ediptir ki Allah nerede demeklikten muradına ama Allah'ın hükümleri nereden sadır oluyor? Onda ayettiler diyor ol ayal Allah asman ayette diyor mines sema yani pis sema asmanda Allah dedi. Asmanı görkediler. Sonra dudubar men kim oluyorun dedi. Nebi Kerim sallallahu aleyhi ve sellem ol ayal etti ki siz Resulullah oluyorsunuz. Allah'ın Resulü oluyorsunuz dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Revaha gaytti ki son bul musulman eken dedi. Bunu azad edin dedi. Ol Abdullah bin Revaha ol yankı ayalı azad etti son. Ol yankı çoğruyunu azad etti. Kara musulmanlar Allah Rabbul İzzet'in yakşı görüyorun bendeleri näme işitmeleken onda merdimlerine faydasını da girmeli. Amçınar Abdullah bin Revaha radıyallahu ta'ala anhu ol çoğra faydasını da girdi. Egerçe noksanın da girdi urmaklık bilen. Ama bazı hem onu azad etti. Nebi Kerim sallallahu aleyhi ve sellem aytmaklığı bilen. Kim ondan malum oldu ki onda. Gulamlarımı da azar vermelden. Kimin şüphelde ettim ki billerde gulam yok şu zamanada. Ama nerse ki var. Mesela ayçılık, güllükçülük, yılçılık her bir adam tutuyor. Her bir nefer tutuyor. Ki onlar zulmediyorlar hem tapılıyor diyor. Ki hariç memleketlerde bir anlar işleyonlara bir içara pulunu vermen. Onlar azar veriyorlar hem tapılıyor diyor. Ki bu sarasar zulüm mülkeliğe böğütmekliğin öde. Bu şekilde adam Nebi Kerim sallallahu aleyhi ve sellem etti ki yerin yüzünde betterin insan şol oluyor dedi. Ki ol insanlar öğdenin gulamlarına azar verse gulamlarını ursa ya şu şekilde hizmet kıdarlarına azar verse hizmet kıdarlarını urup yorsa ana bu adam hem onda yerin yüzünde betterin insan eken Nebi Kerim sallallahu aleyhi ve sellem aytmaklığı bilen.